Salam, hormatly yurtdaşlar. Inni ara biraz wagtam düşüpdir. Görsem iki hepde bolup barýarsyz bilen soňky edek söhbetdeşlik edenme. Inni ursat bolsa men şol öňkeden çykyşlarymda bir näçe soraglar, suwallar berildi, kommentlarda ýazyp bir şolara jogap berin, onu soň beýleki günüň derwäs meselelerine geçiverer. Öňkü çykyşlarymyň birine aşagyny şol çykyş edemde aýdypdym da, ýa-ni mirasym kanalyny yapdylar diýip bu. Hökümetiň edeni işi diýip aýtdym bol, onu soň aşagyny bir ýyllaşymy ýazypdyr. Ýok, halmyrada beýledel. O mirasymy alyp barýan ýigit ýok, şoň üçin kanal ýapyldy diýip. Ýok, ýurtdaş ol beýledel. Kanalyň ol kanalyň işini alyp barýan ýigit ýok boldy. Hakykatdan menim öz gynanjym bildirip kanala ýazdym şo tak mirasymy. Şol ýigit ýok boldan soňam bir näçe ýemeler çykandyr. Ünsberp teretseňiz, aýny sereder ýal kanalym ýokdy. Şondan soňam bir näçe gün hepdemi dowam etdi de şol Türkmen aýdym saadlary, bagşylar, sadanlar şol kanaly goýulýardy. Ol ýigit o kanaly alyp barjy. Ýöne kanalyň eýesi düýbünden başga adam. Ol biziň o imanky ilerki türkmenlerimizden, ýani Eýranda ýaşap beren türkmenlerimizden biri. Ene şol kanaly ýapyldy. O ýigit o kanaly ýöne alyp barjy. Men şonu aýtmakçy boldum. Onun için o taýda o ýigidiň ýok bolandan kanal ýapylmady, ýa dowam etdi. Ýoksa hiç bolmany, şo täze aýdym saat goýulmany da şo kanal özi işini dowam etdirip bilýär. Dur, goý görjek adam gelsin, görsün, seretsin. Lezzet alsın, özüne gerek netijeni çykardyn. Ýöne kanal näme üçin ýapyldy diýilen soragy bar. Ene soňa Türkmenistanyň mehemeti jogap bermeli. Inni soňky siz bilen neden ýanky söhbetdeşligimde o Parahat Seýidow diýen bir ýyllaşymy maňa ýazypdyr. O subutly görülsene ýaşylyp, ine şolary ýaly hemle bilen ýazypdyr maňa. Indi men özümden sorajak bolýan şo Parahat. Hana aýt, ýyllaş. Näme şo taýda subutsyz, men aýdan zatlamyň. Eger sende tersine subutnama bar bolsan çykyş et de sen aýdyp ber. Bizem göreli. Garaşýan onu sen jogabyňy. Ondan ýene de MM atly ýyllaşmaz ozal köprakdan wer maňa sorag berýän ýigitleň biri, ýigit diýende bilemek näçe ýaşandadyr. Ýenem sorag beripdir maňa şol ýanky 9-njy may 2005-nji ýylda Niyaz geldi Moskwa diýip. Ýoksa men aýdamda 2003-nji ýyly soňky gezek gelipdi diýip aýtdym da gepleşigimde. Hakykatdanam bu ýyllaşymyň eden belligi dogry. Niyazowy ol ýanky watançylyk urşunyň gutaranyna 9-njy maýy 60 ýyllyk ýübileyini gulagundan tutup Aşgabatdan Moskwa getirdiler. Meňem gözüme geldi şol surat ýa kartinka ýanky gyzyl plaşatda otyr stuluň üstünde ýanky gök kostyum balakly ýanky ýetim toplaýaly bol. Şo taýdanyň meýdana turup gitdi. Hakykatdan siziň aýdýanyňyz dogry. Niýap soňky gezek Moskwa 2005-nji ýylyň 9-njy maýyna geldi. Ondan soň ýyl ýarymlap ta ölýänçe ýa öldürilýänçe Moskwa gelen adamlar. Sag bolun bize döňüz üçin. Onun ýene bir ýyllaşymy sorag beripdir. Ýanky Halmyrada Türkmeniň armiýasy barada aýdyp bereňdik bu. 2005-nji ýylda diýede gulluk eden döwri bolmalkan ýigitlerimiz ýanky köp oglan öldü diýede şo dedawşyny sebäpli. Hawa menem şo siziň diýen sözleňizi tasdikleýän, ol 2005-nji ýylda dedawşyny şol SSR dargandan soň Türkmenistanyň has mewjap geňlerim aldy. Türkmenistanyň 4 günjüni gulluk edýän ähli ýanky harby çatlarda gulluk edýän ähli eserlerini bir-birine garşy goýuldy. Yerligi sebäpli. Ahallary mara garşy, marlyň lebaba garşy, lebaplyn daşawy diýen ýanky Balkana garşy oýun tapdylar da at takyp bular ýoknasa sözler diýip. Ine şo taýdan dedawşyna dörep oglanlar bir-birini urup ýenjip hatda şo ölüm halatyna ýetirilen derejelere azal kabirin özleri urup öldürdiler, kabir şo uruluny çydama özüni atyp öldürdiler. Pazgaly ýagdaýla gatkan boldy 92-nji ýyldan bäri. Ýöne o ölümlüň hasabyny ýöreden hökümet ýa döwlet ýok bizde.
biz devlet yok diýip aýtdyk. Statistika upravleniyesi yok. O yankı bu Harby ministrligim hiç açan halky ýeke söz aýdanak aýdýan bolsa hani Niýazow döwründe, has beterem mene Gurbangulyň döwründe biziň serhetçi ýigitlerimiz yüzläp wepat bollar serhetde. Aňyrdan gelen ol selleller tarapyndan atylyp öldürildi. Hani şolun gan soruldymy ýa hun alındymy şolardan? Ýok. Demek devlet yok devlette biz ne edip olurdan bir zady talap etmeli ya sorak etmeli. Yok zady ne edip sorajak yurtdaş. Şoň üçin eger şu dedawsyny barada aýdylmaly bolsa Türkmen armiýasynyň hal ýagdaýy barada aýdylmaly bolsa o bir näçe ýylyň dowamyny azatlyk ratyny köp gezip o mesele aýdyp berdim. Gerek bolsa buňa bir aýratyn bir duşlukda sizin öňüňizde çykyş ederim. Sag bolun beren soragyňyz üçin. Indi şuňky bolýan ýagdaýlara geçsek, indi şuňky diýip aýdyn, 2 hepdeden bäri ine almaly bolýanlar. Aýyň ine 13-ine Gurbangulyň dowmasy Täjikistana gitdi. Oşo taýda Merkez Aziýa döwletleriniň ýol başçylary duşuşýardy. Ol Merkez Aziýa döwletleriniň ýol başçy diýen hiç birsem ýol başçydan, prezidentimden, täp ol halkyň saýlan ýol başçysydan haýdyn seretseň o ýeňsesinden ýa-ni Putin jiklap duran ya Kreml'daki gözewçiler. Bular öz erkine käkelýän prezidentler däl, onamaydy. Onun üçin men onu prezidentim diýip aýtjak. Hakimede basyp alarlaryň duşugy diýse has takygy bar. Ene şo tagym Gurbangulyň dowmasy bardy. Nämetdi? Eden işi ýok. Kagızdan okap şo taýda orsça olama hojaýyn düşünür ýaly ors dilini okýar. Öz dili haram bolmasa emella bular türkmeneli. Yani ondan sonra saklan ikinci bölümüm onun atasına yankı Gurbanguly lellimi Täjikistanyň diktatory boynuna ol yankı itin boynuna dakylýan zynjyr dakdy egine donatdy bir-biriniň elin gysy gara türkmeniň mugutgadyna kitjekdir da ýa ýük geçirjekdir türkmeniň üstüne mugtuny. Yani olam oýnak türkmeniň baýlygyny şepe sagy soğup dargady oturarlygyň biri. Beýle bolmasa ýoksam hana öz halky ajatyka halkyň deňe arty ýurduň daşyna bulan çağalar ýurduň içine azanna çodanka o sen bulara kömek etmeň deregine ol akydip emi Orsiýadyň dalyny bastagyny bir zatlar bolupdyr şolara kömek diýip ene harit bilen pul gurady ýa Gurbanguly. Öz halkyny bolsa eýelik etmäge terişdesi ýok. Onun nähil düşünseňiz düşünberiň. Barmy şo taýda döwletde hökümet ýa ýokmy ýa döwletiň özi barmy ýa ýokmy? Diňe bir topragyň üstünde ýaşap beren bir ilat bar diýmesen bizde millet hem ýokdur. Millet diýer ýaly derejä ýetemdak bilen takynan sagym şeýle ýurtdaşlar täp millet bolany bir jebisleşip bir öz öňde goýan maksatlaryna ýetýändirler. Bir adamyňky däl, bütün döwletiňki ýa bütün milletiňki. Bizde bolsa millet ýok. Dağınık her öz başına her oraçan öz kada kanuny bar. Goňşum bilen işim ýok diýip beni ýorgan bilen ýatan türkmenimiz bar. Ona aýtmak gerek. Ondan soňra bir ýanky Gurbangulyň dogmasy ýemäge gitdi bir nire. Hana Amerika gitdi. Ay öňünden anons etdiler. Näme planymyz. Amerika var ya çağırıldı. Biden'ın ýanyna. Wahy türkmen şeýle bir sada millet şular ýaly ertekleri de inanıp berlerdi. Biden kim Gurbangulyň kim akyl dogmasy kim bir özüňiz bir serediňe. Kabul ediljekmi şol ýa ýokmy? Ol diňe şo Birleşen Milletler Guramasynyň duşuşygyna gitdi. Onun öňünden planlaşdyryp gitdi. Uğratdylar onu tak. Bir ay öňünden ingliz diline öwredindirler da 2 minutluk bir zat okap ber tribuna çykyp diýip. Sonum ondan alıp türkmen halkyna sokýarlar. Ay ine biziň prezidentimiz ine bütün dünýäde de tanalýa ýa hormatlanýa. Şo tribuna çykyp Birleşen Milletler Guramasyny bir zatlar samyrdy diýip. Ine bulara şol siýasy tarapdan köýragry gerek. Ine sonum etdiler. Ýa edip otylar. Halka almak üçin. Basa bitiren tohyşy ýok o taýda. O Biden duşuşdy. Ýani o lellemiň dogmasy däle o taýda Türkmenistanyň ilçisi Memeredow oty. Näme? Täp bilýärmi kim akyllyň. Bidenyň golaýyna ertiljek gara bular ýaly. Ýa-ni diktatoryň aňyrbaşy bolup atalogluň edip oturan işler. Näme Biden bir habarmy? Ýa elini gysjakmy? Ýok.
Ene şoň üçin o taýdana meni iki barmağın burnuna sokup boş geldiydim. Enne dün bolýa-da ýa-ni geýjeki şol Watan Satan programmasyna 3,5 sagatlap bay atalogul halka şular ýal konsert görkezýärli görmediňiz bar bolsa baryň seredin ýurtdaşlar. Mene näme diýip näme oýjagymyň bilemek olaň bolup bersin. Bular şu biziň halkymyzy ýa türkmeni mallanyň bir pes derejedäki heýwança da görene. Bir halkyn fiilýän adam beýdip göz görtele ýalan sözlenmäge mümkinçiligi ýokdur. Bolmalym däl. Şol atalogulun şu baştan ayak şu birinji minudundan ta soňky minuduna çel 3,5 sagatyň dowamyny aýdan ähli sözi tersine. Diňe tersine ýoraýyn. Şu bir zatymyz bar diýse diýmek şu zady ýok. Bir zady gurýas diýse diýmek şu zady ýykýas barçada. Bizine halka hyzmat edýäs diýse ýok, biz halky soýýas diýip düşünmeli. Ýeke sözünde ine dogruçylyk ýok, şunu haramzadalyk. Başlar men şolary şey diýip ýyllanmaly bolýan, başga sözüm ýok. Indi meňem leksikonumda şolary ullanarlyk bir ýydyly sözüm bolmady. Olaň edip oturan işini görän. Halk asla filanak, äsgerenak, halk bular üçin hiç da. Ine men şonu dünkü akşam çıkışynda gördüm. Muňa da şu zala ýygnanan 4000-5000 sany mahluk. Garrysy gurtusy, ýaşy ýemesi ýelpaý. Erkegi aýaly hemmesi ine yaranjaň aňry basy. Ine bolup oturuşlaryny seredin. Bir aýdaly $100 düwünçek üçin şolar barıp bütün neslin ykbalyny satyp otylar. İki sanyny ýa-ni akylna nadaşan kem akyl haramzada. Şaňmy? Ine bolýan zatlar. Seredin görün. Ondan siz aýdýaňyz, näme üçin biz şunça 32 ýyllap şu güne gelipdir. Kim günäkär diýär? Hana şu zalda el çarpyp oturarlar günäkär. Ine şu millet şu türkmen hemmesi. Orta ýok şoň içinde. Türkmeniň eli bilen türkmeniň bagtyny ýatyrýarlar. 32 ýyl bäri şu oýun oýnalyp geldi. Şu zalda oturarlar. O asmanyň ýa Marsdan ýa Veneradan ýere düşen adamlar däl. Kimdir biriniň ýurdun içindäki daşyny naklar seredin. Kimdir biriniň owa daşydyr, kimdir biriniň goňşusydyr, kimdir biriniň ýakyn ýa daş garynnaşydyr. Ine senin bagtyňyzy ýatyryp oturan, şu zalda el çarpyp oturan, garry gurty ýaş, o ýaşlara mene erti, şu garrylaryň ornuna gelip benem el çarpjaklar. Men görüp otyryn, zalda oturan, garry gurty sakkal goýberse de ýüzünden tanadym, 2 tane ana hiç bolmany. O zal emme kommunistlere gulluk edip bererler. Şaňmy? Ene şeýle. Innen bugun kun ene sakkal goýberipdir. Namaz okan bolýar, Mekke'ye giden bolýar. Öňüne ýykylyp ýatylar, bir peýgamber ýa Hudaý diýip adyny tutanakdy. Bolýar onda men şu taýda oturaýyn, kan aňrykda oturma. Enlik gepleşiklere şeýle, taýda oturun ýurtdaşlar. Hemmäňiň öňünde sağlyk.